Oo. Näli? Allah'tan berekella. Gowy ýagdaýlar. Oňaý gullukdaş. Hawa, özüň näli? Aý oňa deý bizlerem mana. Gezip oňa. Hawa. Aý, siz gowy. Aşgabatda. Iş kän iş. Ýa ýaman kän iş. Gelin otura inte ýadyr baram. Ey, Ýaman importny geýin oňla sen ey. Munda maňa dawamy. Aý, tapýas otur dos häzir. Ey. Aý diňle. Ýöne neme? Aý bär şäher ýeri bolansoň bara meňzeş geýinseň gowy görýärler. Maňa da taparlar. Tap aý, alyp goýdum men eýýäm düýn Aldyňmy? bara. Owa neme? Beýleki bazara gitdim, alyp gaýtdym. Ey, Akgaň dagyň gowumy? Owa, olaram gowulaý. Ene dost, täzeje. Onda olar ol. Ene, edi meňki ýaly özem. Daway. Giyip göreýin ony. Ana, ana, ana. Bro, dur. Ey, meň razmerim eken ha bul ey. Göni özüňe tikilen dost Maňa görýäňmi? dikdirdiňmi ýörite? Bärde adam bara bu neme, Ey. bular degdi laý ony. Aý arsaladar. Avtolmy? Aý bilemok näme ol. Aý o kisleri. Aý balaňam ýazuw balak eken. Ýazuw balak. Geýdim aga. Meňki Aşamat matematika. balam. İlk geldim ýörite. Boldy şol. Ýöründe men seni häzir bara ilki bir ýer gidip çaý nahar iýeli. Şäher aýlaýyn. Ozaň iş tapyp berýän men saňa. Sygýa iý, sygýa how. Şu esas şu sygsa bolýa laý zanit bermän dursa. Aý zanit beresi ýok laý. O gowma soň. Howwa, oňa deý mana biz. Bagtyýarakda mamay. Aýdym Eý aýtýar. bara. Toý Ýaman aýdor, zor aýdor ogul. Göra. Bagtyýarakda ýeri başgadyr. Eý. Ana, awtowy gördüň 16-lyk hemme ýerik gelýär. Indi diýjek Aýdan oňa tutuş. Hawa. Ýoluň üstünden geçaýma dost. Ýoluň üstünden geçmeli dä. Sürüjiler gülläki doňy. Ýok, how, sürüjileriň rahatlygyny pozýaň. Ýer asty geçelgeden, ýer üsti geçelgeden geçmeli. Bratişkalere-de öwret şonýa zady. Menem soň öwrendim ha. Bolo. Şunlar ýer asty ýer geçelgelerden geçip, aý Nepesjan men kän iş görkezerin saňa. Häzir bar-a, şuň içinde Da Vinci diýip magazin bar. Şo satyjy aljak diýip gördi. Şo Bak aýlyk näle? Ýa. Gowy berok. Eý, muň içi hemme zat barly bärde. Ikide bolmaly. Ne men seni işe saljak bolýan ýerim şu ýöne içinde bilmesin diýip. Üýtgeşik ekenle, eý. Biziň eşik, babamyň eşigini. Taýyn. Salam. Salam, Da Vinci magazinimize hoş geldiňiz. Täze postupleniýa heýkellerimiz bar. Näme görmekçi? Men bara indi gelewer. Bir nepes bilen geldik. Bir görüşdiräýli näme bar, näme ýok, onuň geregimizi saýlaýarys. Eý, zat göreli diýom, işe saljak diýdim men. Iş bolmaý dursana. Ana häzir bar. Ýetjek atyny da meňzeşek. Biz ara azajyk ýene pikirlenäýli, näme aljagymyzam toşny bilbilemzok entek ýaman zat kän eken. Ýörüň oba. O zaman men soňrak geläýerin bilemi? Bolýar, bolýar. Bar onda sag bol. Sypatyňyz zat aljaga meňzänok. Gullukdaş, işe saljak diýdiň bäme sen meni? Ha, işe saljak diýdim. Eýýäm işgär alyp duran. Men ony nirden bileýin? Ýöne içindäki zatlar hemmesi gowy eken-aý. Haýsy gyzmy? Ýok, gowy satyjy barada diýemok, gowy içindäki satylýan zatlary diýen. Hemmesi gowy. Owadan eý ýöne eý. Ow, salaýyn entek.